Magtymyl adynaqy Türkmen Döwlet Üniversitetinde gelin Nowruz toy bayramy beslenip, halkyň arka dagly zamanasyna atly bayramçylyk dawarasy geçirildi. Dawara milli bahar bayramy bilen baglaşykly müňünliklerden häzirki günlerimizde gelip ýeten milli gymmatlyklarynyň amal haşam işleriniň sergisi bilen utgaşdy. Bayramçylyk dawrasyna üniversitetiň Bagtyar owalary medeni merkeziniň aýdymsaz folklor, diýer tans we dutarçylar toparlar tarapyndan halkyň arka dagly zamanasy ýylyny wasp edýän aýdymlar aýdyldy. Sazlary ýanglandy, ajaýyp tanslar ýerine ýetirildi. Murat Garif adynaqy Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversitetinde halkara Nowruz bayramy münasibetli Türkmenistanyň şipahanalary insan gözelliginiň çeşmesidir atly talipleň we ýaş alimlaň ilmi amal maslahaty geçirildi. Maslahatyň çägine ýurdumyzyň derman kärhanalaryny öndürýän önümlüň, dermanlyk ösmüklerinden taýýarlanan çaýlaň, bejer palçyklaryň we beýleki lukmançylyk serişdirilen sergisi geçirildi. Ol maslahata gatnaşlarda uly gyzyklanma döretdi. Halkyň arka dagly zamanasy ýylyna milli bahar bayramy, halkara Nowruz güni münasibetli Türkmen Döwlet Binaýerlik Guruluşyk Instituty ýaşly begres düşäp jümle jahana bugün gül diýary Nowruzym ýyly ady bilen bayramçylyk dawrasyny geçirdi. Müňünlikliň dowamyny ajaýyp depde surlar özüne siňdiren Nowruz bayramynyň bugün adamzady parahatçylyga çagyrýan halkara bayramyny öwrülendigine, halklary birek-birek baglaşdyrýan, hemem ýakynlaşdyrýan bütün dünýä medeniýetiniň aýrylmaz bölegi hökmüni, gymmatynyň has hem aýratynyny biz ören goýanýas. Bu bayram dost, doganlyk gatnaşyklarymyzyň has ruwaşlanmagyna giň ýol açýar. Nowruz tebigatyň täzeden jana gelmegine, bol bereket eçilmegine badylyga berýän ajaýyp seni, onuň insan durmuşy bilen aýrylmaz baglanşygy bugün türkmen halkynyň köňüne bahar şadlygyny eçilýär. Halkara insan perwer ilimleri we ösüş üniversitetinde geçirilen dawara milli bahar bayramyna halkara Nowruz gününe bagışlandy. Halkara Nowruz gününiň dawaralary Türkmen Döwlet Ykdysadyýaty Dolandyryş Institutunda geçirilen çärede giňden beýan edildi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunda bayramçylyk münasibetli geçirilen dawara ýokary ruhlatlyga beslendi. Türkmen Owa Hojulyk Institutyna aýdymsal bayramçylyk dawarasy geçirildi. Şahtlyk şowkyna beslenen bayramçylyk çäretine we ýokary okuw mekdebiň bagtyarlyk joşuny dörejilik toparynyň aýdymçylary çykyş edip, özleriniň hoş owazlary bilen dawara gatnaşylarda ýakymly täsirler gallardy. Täzelenşi we ösüşiň badyny eň umut etleri arzuwlary we ajaýyp geljege berkarar döwletiň täze eýamynyň galkyşy döwründe öňde goýulan belent maksatlary üstünlikli ýetiljek dawarda anamy özüni jemleýän halkara Nowruz milli bahar bayramy gönüllere öwüşgün çaýa. Bu ýagdaý ýagşy ýyl Haýfadynaky halkara Newt we Gazy Üniversitetiniň ýaşlar guramasynyň merkezi genç tarapyndan geçirilen çärede aýdyn görmek boldy. Dawral çykyşlarda ajaýyp tebigatymyz ýylt bähbidine gönükdiren beýik özgörtmeler belentden wasp edildi. Nowruz bayramy münasibetli Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen Milli Dünýä Diller Institutyna gurulan dawara halkymyzyň gadymy bayramçylyk däpleriniň bugün täze mazmun bilen baýlaşdyrylýanyny, hemem döwürlen we nesilleň ara baglanşygyny putulanyrýanyny aňladýan ajaýyp pursatlara betlendi. Ýurdumyzyň daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyklar institutynyň halkara Nowruz gününiň çäreleri ýokary ruhlatlyga betlendi. Toprağyň janlanýanyny, tebigatyň oýanýanyny aňladýan Nowruz gadymy döwürlerden bäri halk dörejiligiň ähli görüşlerini, nesilleň ruhy we medeni gymmatlyklaryny özüne jemläp, kuwatly dörejilik güýjüne eýedir. Owa Hojulyk Üniversitetinde geçirilen dawara ören täsirli boldy. Nowruz asyrlyň jümüşinden biziň günlerimizde gelip ýeten möhüm sene bolmak bilen ähli halkyň bagtyar durmuşynyň we ähli mumy güllep ösüşiň bähidine berkarar bolan parahatçylyk baradaky sena urly. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna bayramçylyk dawarasy halkymyzyň öz oşly depde surlary bilen utgaşdyryldy. Nowruz diňe bir baharyn gelenigini boşlaýan sene bolman, eýsem toprağyň janlanýanyny alamatlandyrýar. Milli bahar bayramy halkara Nowruz güni halkyň arasynda alalaşyň berkarar bolýanyny eşkar edýär. Bu ýagdaý Seýtnazar Seýda adynaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik Institutyna geçirilen dawarada görmek boldy. Bayramlaryň sultany hoş geldiň Nowruz ilmi atly ilmi amal maslahat Türkmenistanyň Owshan adynaky Inженер Tehnologiýalar Üniversitetine geçirildi. Türkmenistanyň telekommunikasiýalary we informatika, Türkmen Döwlet Maliýe, Türkmenistanyň Inженер Tehnik we ulu kommunikasiýalary, Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutlaryna, Türkmen Milli Konserwatoriýasyna, Döwlet Şeherçilik Akademiýasyna geçirilen çärelerde halkara Nowruz güni milli bahar bayramy şöhlendirildi. Ýaýwanlandyrylan bayramçylyk çäreleri, aýdym sala çykyşlar
ýaşlar we türkmen halkynyň oňun dep desurlary bilen türkmen toprağynyň gözelligini goşdy. Ülkeme toý bolup gelen Nowruzymy atly bayramçylyk çäresi Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň merkezi geňeşi Owa Hojalyk toplumy tarapyndan geçirildi. Şeýle dabara Türkmenistanyň senagatçylary we Telekeçiler Partiýasy tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna geçirilen çäre Nowruz bayramy dostlugyň, parahatçylygyň we hoşnýetli gatnaşyklaryň bayramy diýilip atlandyrly. Türkmenistanyň döwlet gumruk gullugyna geçirilen çäre milli bahar bayramyna bagyşlandy. Türkmenistanyň sporta ýaşlar siýasaty ministrliginiň Aşgabat şäheriniň sporta ýaşlar siýasaty baş müdirligini geçiren çäresi bayramçylyk dawaralary bilen utgaşdy. Watanma nur saçyp geldi Nowruz iýilimi atly aýdym sadly dawara türkmen standartlary baş döwlet gullugy tarapyndan geçirildi. Bagtyarlyk etrap medeniýet köşkünde 7-nji çağlar unutmakdygynyň we merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Aman Kekel fadynaky kitapxana şahamçasynyň gurmagyna aýdym sadly dawara arka dagly döwrüň ilhamy Nowruz diýilip atlandyrly. Bagtyarlyk etrap medeniýet öýüniň kitapxanalar ulgamynyň ýeňiş kitapxana şahamçasynyň bilelikde geçiren çäresi Nowruz geldi ülkeme aýdym bolup sad bolup diýilip atlandyrly. Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň Hemem Zenanlary birleşiginiň merkezi gençliň gurmagyna bahar geldi arka dagly diýary atly maslahat geçirildi. Hormatly adamlar,